Şonda Ebu Bekir Sıddiq radiyallahu anh korkudan yana titrap başlaptır. Onların ketini eşitip durdu. Birazcık öňe ýören bolsalar görjekdiler. Şonda korkup başlady tebäp Ebu Bekir Sıddiq öz nefsinden gorkanyp Peygamberin yeri bilinler we Peygamber gorap bilmer nip şular ýaly korkup başlady. Şonda Peygamber aleyhissalam Ebu Bekir Sıddiq radiyallahu anh'ın korkudyny aladatyny görüp la tahzan innallaha ma'ana gamlanma Allah Taala biz bilenler diýip şular ýaly boşluk berdi. We şo gowagyň içinde 3 günläp Peygamber aleyhissalam bilen Ebu Bekir Sıddiq radiyallahu anh bile boldular. Bir-birlerine arka verip bir-birine töýerişip 3 günläp bile geçirdiler-de. Şonda Medine'ye gitmeli, indi Peygamber aleyhissalam Medine'ye gitmeli yol bilet bara. Ödi müşrik Abdullah bin Urayqit ödi ökde yol bilet müşrik bolsa ökde bolupdyr da. Durs adam bolupdyr. Şonda 3 günläp, olara 3 günläp tewurdagynda bolmaly Peygamber aleyhissalam da. Şonda Abdullah bin Urayqit 3 günläp Mekke'de galyp 3 günden soň bulan ýanyna gelmeli da. Şonda 3 günläp şo taýda galanda Ebu Cehil bu dagdan ýydyna gaýdyp şo taýda bir jar çekdirýär. Haýty bir adam Muhammedi ölü ýa-da diýeri getirdi, 100 diýe berjek diýär. Şonda şo sözleri ýanky ýol bilet Abdullah bin Urayqit eşitip durdy diýär. Şonda da ana ha tewurdagynda Muhammed we onuň ýarany Ebu Bekir Sıddiq şo taýda barın onu tutun da öldürün benim 100 diýeli bolaýyn diýip Peygamberimizi satmady. Peygamberimizi Ebu Cehillere bermedi. Allah Taala bizim hem ömrümizde we durmuşymyzda şolar ýaly dürüst adamlary Ebu Bekir Sıddiq radiyallahu anh ýaly dostlary, ýaranlary nasip etsin. Allah şu yere yeni de hasme Müslümanlarla da gelmekliği nasip etsin. Yine umralara gelmekliği nasip etsin. Şu yere gelip bilmeyen, arzu edip gören Müslüman doğanlarımız var. Onlara hem gelmekliği nasip ve müyesser eyledin. Ahir davana elhamdülillahi rabbil alemin. Rabbena sallallahu aleyhi ve sellem.